43-nji jelese ders-i fykh müýesserden. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz barygly wajybat namaz, ikilenji jelese wajybat namazdan. Namazyň wajyplarynyň üstünde gürrüň. Ol bir zatlar ýeke bir namaz okyp duran adam bilmän etse, sejde sehw bilen jobran bolýar. Bilip etse, namazy öwrülap okymaly bolýar. Hop. Ýedilenjisine bardyk. Ýedilenjisi näme boldy? Neşesten der ga'de-i evvel be endaze-i handen ettehiýat. Awwalky kadada, ýagny sen o-da üç rekat namazyň iki rekatynda oturýarsyň. Dört rekat namazyň iki rekatynda oturýarsyň. Şo suratynda şo tada oturmaklyk ettehiýata mygdarça, şo-da näme? Şo-da wajybyň biri. We sekilenjisi näme? Handan ettehiýat der kade-i evvel. Näme üçin der kade-i ahir? Ahyrky kadada. Ýagny külen ettehiýatyny okamaklyk wajyp sen sadece şo barny düşündä bolýar. Ettehiýatyny okamak näme? Wajyp. Hem awalky kadada, hem ikilenji kadada. Kada diýip näme şo oturmaklyga diýilýär. Düşdükmi? Hop indi dokuzynjysy näme? Issadan bereketi sowwum. Fowran bidune dereng bidune ta'hir we dereng. Ba'de faruzdan ettehihana ettehiýat. Indi wede üç rekat namaz okyp durdyň, dört rekat namaz okyp durdyň. Sen ettehiýatyny okyp turmaly la indi. Sen şo turmaly bolaňda ettehiýatyny okaýarkaň çalamjak turmaly. Eger çalamjak turmasaň näme bolýar? Şo zady sejde wajyp bolýan ýagdaý bolýar. Näme formalynda wajyp bolýar? Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muham. Şu ikilenji Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ikilenji mimine baraňda ştada näme bolýar? Sejde wajyp bolýar. Ettehiýatdan soňra turmaklyk ýadyndan çykypdyr. Allahümme salli ala Muhammed we ala diýeňde we ala ali diýeňde we ala ali Muha. Ştada ýadyňa düşse, Muham şuňa barmasaň bilýäň. Şondan bärde dolansaň Sejde sehw etmek gerekýär. Göwün alty gidiberme diýen sejde sehw gerekýär. Emma ettehiýatydan soňra Allahumma salli ala Muhammed we ala ali Muhammed kema sallaýta ala Ibrahim barýaň, birden ýadyňa düşdür, wiý göwün galmalymyş diýýär, wiý. Göwün galmaly, ahyrda bir tarapyňa salam berýäň, ettehiýatydan soňra sejde iki tarap sejde edýärsiň, ýagny ettehiýaty Allahumma salli bäri ta ahyryna çenli okyp şeýdip sejde sehw etmeklik gerek. Pes onda şu-da wajybyň biri, ettehiýaty okaýandan soňra güýmenmeklik dogry däl, çalamjak, göňe galmaly diýýär. Ine äjip bir zat-da bolsa hem din diýenleri Allah Taala bilen pygamberiň aýdanyna diýilýär. Öz halan jüreň salawat bermek-de dogry däl, halan jüreň namaz okamak-da dogry däl, halan jüreň sadaka diýip bermek-de dogry däl, halan jüreň haj etmek-de dogry däl, halan jüreň arada tutmak dogry däl. Hiç bir zat dogry däl. Şol zat dogry boljak bolsa pygamberiň aýdanyna görä bolmaly. Oşda men awal wagany aýtýan, Ymam Azam rahmetullahi aleý Resulullah sallallahu aleýhi we sellem diýşini görüpdir. Otam Pygamber Hudaýsam aýdypdyr diýe, sen näme diýip ettehiýatdan soňra bir salawat iberse, maňa salawat iberen adama jerime urduň sen diýipdir diýe. Näme sen säw etmeli diýipdirsiň diýe-de. Ymam Azam rahmetullahi jogap beripdir, Ýa Resulallah, seň sünnetiňe ters diýýär şo diýipdir-de. Nebi Hudaýa şonda güldi diýýär. Ýani hökmüne razy bolupdyr-da. O şu şu suratynda, ýani halam bolsa salawat berip bolmaýar. Ştada näme? Galmaklyk gerek. Ondan sonra näme? Namazdan çykmaklyk, Esselamu aleyk diýip, iki tarap salam bermeklik, bu da wajybatdan. Ondan sonra näme? On birinjisi näme? Handana duaýy kunut. Duaýy kunut Allahümme iyyake na'budu, Allahümme inna nesta'ineke okymaklyk. O-da näme? Şol üçlenji rekatda Allahu ekber diýip baraha eliňi galdyryp-da, soňra näme diýýäň? Allahümme iyyake na'budu bilen Allahümme inna nesta'inuke okymaly. O bir şey garry adamda bolýar, ýaşlyrak adamda bolýar. Osam ola bilenak o duaýy kunuty. Ola näme okymaly? 201-nji aýat Sure-i Bakara Rabbena atina fid dunýa hasene we fil ahireti hasene we qina azabennar. Şuny bir tarap okysa bolýar şoň ýerine. Ýogsam-da üç tarap ýa Rabbi, ýa Rabbi, ýa Rabbi diýmeli, ýogsa-da üç tarap Allahumma gfirli, Allahumma gfirli, Allahumma gfirli diýmeli. Ýadyňyzda bolsun şuny soraýandyrlar. Bir adama dua kunut bilenak. Näme etsin? Şu ýerde Allahumma gfirli we li walideýe bar-a. Üç tarap Allahumma gfirli, Allahumma gfirli, Allahumma gfirli diýip aýtsyn. Ýogsam-da sadaja üç tarap ýa Rabbi, ýa Rabbi, ýa Rabbi diýip aýtsyn. Ondan-da zerräk bolsa ýa 201-nji aýat Sure-i Bakarany şoňa aýtmaly. Hop, şu suratynda Hudaýy kunut okymaklyk ondan bu-da wajybatyň biri. Gofteni tekbiraty zawaid der aýdeýn wanse tekbir der herekedes. Aýt namaz iki tarap ýere aýt gelýär. Ondan şu zada edafa bir tekbirler bolýar bilýäňmi? Şu edafa tekbirlerde aýtmaklyk näme wajyp? Ýa ýene bir iki tarap gelýär, o hem daş töweregiňe edäpdiň, näçe tarap şuňa diý, näce reka şuňa diýip ýadyndan çykýar bilýäňmi? Bir zat aýdaýyn şaýat ýadyňdan çykmasyn. Keleme-i aýt näçe harf? Üç harfda şe. Şu her harfyna görä bir tekbir aýtmaly şu. Her rekatda üç täne tekbir izafa aýtmaly. Awalkyny haçan aýdýaň? Sübhanekany okaýa. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber diýip näme etýär? Elini göge galdyrýar. Şeýle dälmi? Şo suratynda. O ikilenjisini haçan aýtmaly? Ikilenjisini Alham surany okaýandan soňram rukuwa gitmeden sarap, üç sarap Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber diýýär. Ikilenji rekatda şu dördünji tekbir aýtmaklyk onda-da wajyp bolýar. Onda şundan derse geljek. Şo suratynda. Pes onda her wagtda tekbir Aýdyň tekbirleri näçe däne? Alty däne. Awalky rekatda-da aýt üç harf, onda-da üç däne, her rekatda näme? Üç däne bolýar, şo suratynda. Hop, goftene tekbir ruku der rekat dowam az namaz her doýt. Bu-da ýaňky gürrüň-da. Ikilenji rekat tekbiraty zawaýytly aýdylýar ahym ýaňky wajyp tekbirleri. Şo suratynda Dördünji, ikinji rekatda eňiljek bolýan rukudan çynym. Bärki wagt rukularda tekbir Allahu ekber diýmek sünnet-de bolsa, şo tada tekbire rukuwa gitjek bolanda aýt namazda şo tekbir aýtmak näme? Şo tada şol wajyp. Şoňa habardar bolmaly. On dördünjisi näme? Onda diýipdir, ymam diýipdir, ertir namazda, agşam namazda, ýassy namazyň, jumga namazda, aýt namazy erkem aýdan şylaňda näme gaty okaýmaly. Ertir namazyň iki rekady, öýle nam agşam namazyň iki rekady we ýassy namazyň iki rekady näme? Gaty gyýmaklyk ymama wajyp. Aýt namazda-da şeýle, jumgada-da şeýle we namaz terawih witr bar-a Ramazanda. Onda-da küle näme? Üç rekadyň hemmesi näme edilýär? Gaty okymaklyk şo suratynda wajyp. Hop. Ondan soňra munfered adam indi. Bir adam bolýar-da sen indi bir özi okyp dur. Özüň-de bir çöl hamana sen metjitden bir bahana bolup barahyn bir zat bir ozurak galyp dursaň. Ertir namazyňy gawsy gaty okymaklyk. Agşam namazy, ýassy namazy näme şo gaty okylýan ýerde gaty okymaklyk gawy. Eger wagt bar içinden okyjak bolsa oňa-da ejaza bar. Meger ki der namazy jehri afzal bolan kandan ne behter. Ýa surat nowede ymamyň gaty okyýan ýerinde öýde bir özüň okysaň gaty okymaklyk gawy. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Emma on bäşinji gürrüň näme? Ol bir ýerde iki bar ahym, içinden okymaly. Näme namaz ýa ikindi namaz bar, öýle namaz bar. Bularda näme? Içinden okymaly. Içinden okymaly ýerde içinden okymak wajyp. Gatyň gaty gaty okymaly ýerlerde ymamy näme? Ymam wajyp. Bir adam özi okysa näme? Özi şony gaty okysa gawy, gaty okymasa näme? Oň ejazasy bar. Kiraate Imam we munfered bi tora ahesi der namazhay zuhr, asr we der rekat ahir ez namazy magrib we der rekat ahir ez namazy işa şu suratynda nefil namazlarda gündiz okajak bolsaň nära nä suratynda okymaly şu suratynda içinden okymaly. Hop idin iki däne mesele galdy. Kisi ki sure ra der du rekat evvel namaz namaz işa terk kert. Anna der du rekat ahir be emre fatiha be tewr cehri behanet secde hem encam eder. We surat namazı mesela açyklap bereýin. Ýatsy namazyň Owalky iki rekatyny por okymaly. Ahyr iki rekaty näme? Haly okymaly, fal alham okymaly. Bu näme etýär? Alhamdan soň sure ýadyndan çykýar. Alham okaýan eňilipdir. Alham okaýan eňilipdir. Galan iki rekatda näme etmeli? Şo surany goşmaly we näme etmeli? Sejde sehw etmekligi gerek bolýar. We kesike sure-i Fatihada der rekata evvel terk et. Sure-i Fatihany näme etýär? Owalky rekatynda terk edipdir. Hawa, iki rekatynda. Alham ýadyndan çykypdyr-da. Alham ýadyndan çykan bolsa, galan ýaňky ýalak ýene-de galan iki rekatda ýene näme iki tarap alham okymalymy? Ýok, beýle däl. Ony külen okymaly däl, galanyny ýene ahyrda sejdeýe sehw etmeli. Düşündiňizmi ýaňky gürrüňi? Özi birçi dört rekat namaz da şi, ýa üç rekat namaz fark etmeýär. Şi awwalky iki rekat por okymaly-da, alham sure okymaly. Bu näme etdir? Sure ýadyndan çykypdyr. Sure ýadyndan çykanda, üçünji rekatda, dördünji rekatda alhamdan surany goşmaly, sejde etmeli. Emma bir adama alham ýadyndan çykypdyr. Indi dört rekatda alham okylýar da, şeýle dälmi? Alham ýadyndan çykan bolsa, hä, bu tada meň alham ýadyndan çykdy. Munda iki alham okaýan, munda iki alham okaýan. Ýok, o jüre gürrüň ýok. O tada faqat bir alham okymaly, ahyrda sejde sehw etmeli. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.